Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Her ýylda ýaňky aradamyzy başlamaly bolamyzda, ýa iki däne aýdymyzy aýt tutmaly bolamyzda muhtelef bir näçe sorag fezaýy mejazyň üstünden, fezaýy hakykynyň üstünden orta oklanylýar. Gerekli bildim ki şol soraglary elbetde geçenki ýyllarda-da açyklap berdim öz nowunda, täzeden bir şoň hakynda açyklama bereýin diýip. Sorag şuňsuna ahun aga diýýär, Feza fezaýy mejazy dünýäň o çetinden o çetine şu kun habar ýetmeklik beter aňsatlanygly, o wagtyky Arabystanda aý görnenligi sabyt bolandan soňram, Biz näme diýip Arabystana görä arazamyzy başlamaly dä ýa ikiden aýdym tutmaly dä diýýärler. Ýa ine kem türkmen bir zat bolsa gulak çekýänmizde diýýär. Ähli sünneti junuby Iran, Bender Abbas tarapda Şafii mezhep doganlymyz. Görseň araza başlamazdan näçe gün öwünçä Palan gün araza diýip fetwa berýänler. Görseň bir aýdan eýräk öwünçä palan gün araza aýdymy diýip fetwa berýänler, palan gün gurbanlygymy diýip fetwa berýänler. Hop şu meselelerde biz nämäň hakyna şolara taby bolmaýas. Gadym zamanda habar ýetmeklik kynmyşdyk. Bu günki habar ýetmeklik aňsat bolugly nämäň hakyna şolardyň şolarynyň görýän aýyny, berýän fetwasyny şu meseläň hakynda Biz ähli sünnet hanefi mezhep kabul etmeýäs. Sorag şoň üçin. Dykgat ediň musulman doganlarym, awal başdan bir şafii doganlarymyzyňkyny aýdyp bir açyklap bereýin. Şafii mezhep musulman doganlarymyz keşi ähli sünneti junuby Iranda otyrlar, ola aý ýagny aradan başlamaklykda ýa aýda etmeklikde hiç olaň hesabynda aý görmeli diýen gürrüň ýok. Ol-a felekiýat bilen, nujumyýat bilen tebelledduma, aýyň dogmaklygy diýip, hiç bir Hudaý Tagalaň beren gözi bilen gözläp ola bir aý görenaklar. Ozam şolaň şeýdip-de fetwa bermekligi biziň Henefi mezhebiň düzgünine görä ki, Pygamberimiziň şu hadysyna görä sumu li ru'ýetihi, Ýagny gör tut gör aç diýilýän kefe ki pygamberimiziň kefi ters bolanlygy derekli şo taýdan şolaň aýtýan kefini kabul edilmeýär. Oň şo taýdan Şafii mezhep doganlarymyz bilen belki dört mezhep ähli sünnet akydamyz biziň hemmejigimiz bir, ýöne furuatda başeki mesaillerde-de her kim öz mezhebine amal etmeklik gerekli bolşy ýaly bu meselede-de şolar Öz mezhebine amal etýärler we biz hem öz düzgünimize amal etmeklik biziň boýnumyza wajibun li gaýrihi diýilýär. Onsoň ol elbetde olar indi bu wada ganymatlaşygyly, bu wagt ähli sünneti junuby Iran diýip fetwa berýärler bolsa näçe ýyl mundan owal eýni şu öz düzgünlerine görä külli ähli sünneti Irana fetwa bermän durdular. Otam öten ýyl hem ondan öňki ýyl men şular hakynda bir hem türkmençe hem farsyça gürrüň berip gardaş diýdim, siziň mezhebiňiz bar, öz hulasa bir istidlalyňyz bar, bineşiňiz bar, negereşiňiz bar, biziň mezhep boýunça siziňkimiz kabul edemzok. O siz eger fetwa bermeli-de bolsaňyz diýdim, lagal ähli sünnete junuby Iran diýip aýdyň diýdim, bilýäňmi? Hum elhamdulillah olar-da şo kefi tutdular. We şu wagtda ähli sünnet junuby Iran diýip fetwa berýärler. Pes onda dykgat musulman doganlarym. Ýagny şo wakaň kefeni şuň hakynda kabul edilmeýäniň illeti hiç bir aý gördüm ýa görüldi ýa görüljek diýen gürrüň olaň tertibinde ýok. Biziň Henefi mezhebiň düzgüni ke Pygambaryň öz aýdan hadysy gör tut gör aç diýilýän düzgüne ters bolanlygy derekli şolaňky kabul edilmeýär. Bu bir gürrüň. Ikilenji gürrüň Arabystanyň gürrüňi. Ke biz nädip Arabystandaky görülen aýy etibar etmeýäs hop habar ke ýetip dur. Habar ýetip duran bolsa, nämäň hakyna kabul edilmeýär? Dykgat ediň musulman doganlar wede şu meseläni Arabystanyň öz muftileri-de kabul etmeýär. Ki Arabystanda görülende bütin dünýe şoňa aýyt etmeli bolsun. Belki 1433 nji ýyl Gamarydan 15 ýyldan mundan owal 2012-nji ýylmy? Hawa. Mundan owal, milady ýyldan, şo taýda Arabystanda Jeddede bütin ähli sünnet we jemaat ulamalary bolup üýşdüler, oturyşdylar. Şonuň marahym reisi başga özlerinden muawini Mufti Taki hafizahullah, Pakistanyň ulakan alymy Hanefi mezhep ulamalaryndan. Mantygy türkmen ilatyda şoň kebin kabul edýän alymyň bu ýerde şoň orunbasary bolup şu meseläni oturyşyp şo taýda inçeme soraglary orta oklap şoň hakynda makala ýazyldy. Arabiçasy mende bar kime gerek bolsa, farsysy mende bar gerek bolsa. We şonda sorag edildi ki siz şi Nüjumyýat, felekiýat bilen siz aý gördüňmi etibar etýärsiňizmi ýa gözüňiz bilen gözleýärsiňiz onda ýok biz göz bilen gözleýäs diýip şol makalada ýazygyl şu bolsa. We şol makalada şunda men okydym ki dünýäň her çetinde görünse siz Arabystanda şol aýy kabul etýäňmi onda ýok biz beýle bir zat kabul edemzok. Onda nämäni kabul etýärsiňiz onda? Aý siz Arabystanda görünende külli dünýä bolýar diýýäňizmi ýok biz beý diýmeýäs diýipdirler. Näme diýýäňiz onda? Onda her kim Öz ýurduna görä bolmaly diýip aýtýar diýipdirler. We şol düzgün bilen bar ahim muhtelif fetwalary şol makalada-da ýazylgy ki her kim öz ýurdy öz ehli sünnetine görä bolmaly diýip fetwa berdiler. We şu günki güne Arabystanyň muftylary Ne Mekgäňki, ne Medinäňki, ne Jetdäňki, hiç bir ýeriniňki şeýle bir zada fetwa bermeýärler ki, Arabystanda görünse külli dünýä bolsun. Belki muhtelif fetwalar şolardan men elimde, ýaňda bir istoriýa goýduk, ýene bir näsany istoriýa goýaýyn, ki şolaryň hemmejekleri şeýle bir zady kabul etmeýärler. Näme diýip? Şol elmi taýdan şu mesele gaýry gabyla kabul diýýär. Ol indi bäs elmisi dursun diýýär. Onda türkmen ili arada Olar ki biz Arabystana görä aý görünse bolýa agzymyz açýa diýip berenler bar, bularda iki jamaat gelmän tapdy. Birä hakyky Türkmenistanda wehhabiler bar. Dogry Türkmenistanda wehhabiýet bir töhmet hem bolugly her kim hak aýtsa oňa wehhabi-de diýerler. Ýöne hakyky wehhabiler Türkmenistanda 100% bar gardaş. Wehhabi diýemde-de ol Muhammed Abdulwahhab bar oň yzyna düşýär diýdigim-de däl. Şol Muhammet al-Wahhab diýen adamlar mezhebiň adamsy, bular mezhebi kabul eden aklar. Ol hakyky sopçylygy kabul etýär, bular hakyky sopçylygy kabul eden aklar. Ol her kim öz mezhebinde durmaly diýipdir, bular bir mezhepde durmaklygy kabul eden aklar. Olar tarawa 20 rekat okymaly diýýärler, bular tarawa 8 rekat okysaň-da bolýar diýýärler. Olar üç talagy bir talak hesap etmeýärler, bular üç talagy bir talak hesap edipýärler. Çyn wehhabiler türkmen sährada bar gardaş gynansak-da. Birä şyla, Arabystana görä bolýar diýip geldi. Bir dek gynansak-da, Mullah Uly-han tagsyraklaň biri, ki bu günki dünýeden gaýdygyly, Hulasa bir nagadar ahun mollaň bir mänewi atasy bolup, bir ýalňyşlygyň üsti bilen şol Arabystana görünse bolýar diýip fetwa bermäne durdy. Bu-da bir taryby bir 20 ýyldan mundan onuň gürrüňi. Gynansak-da nagadar-da gowy täsiriň üstüne şoň aýdan gürrüňiniň yzyna düşüp gezip ýörler, bilýäňmi? Ýogsam bi gadym türkmende bellije bir gürrüň ýaly. Äkliň haramlygy belli bir gürrüň, şony halal edip ýärler şu wagt, bereket getirýär diýerler. Alajaň dogry dälligi bellije gürrüň, bir metr ýarym ölerine alaja bar şolaň. O gürrüňe girmejek bolýan dogrusy. Diňe şyň hakynda däl mezhebe ters gitseler, gitçiler ençeme zatlary bar dogrusy. Onsoň oturyşyp hal etseň bolmaýar, Ahun aga diýerler-de. Şolar bilen oturyşyldy. Togsanynjy ýylda Inänekem kümmetde, ýaňky Howzy Ilmi Hanefiýede Jepbar ahun ibn Hat tagsyryň başlyk bolmaklygy bilen şo tada ençeme tagsyrlar bilen oturyşyldy. Erjep ahun Hanefi-de şoň içinde bardy, Talaýy ahun tagsyr merhum-da şoň içinde bardy, Dostly ahun tagsyr-da şoň içinde bardy, Küren ahun merhum-da şoň içinde bardy. Jepbar ahun ibn Hat tagsyryňky özi bilen mizban. O Jergelandan ahun Ýezdani bardy, bärde şu bir gyzyllardan ol ahun ady dilime gelmän dur. Muhtelif ahunlar bardylar, oturyşdyk, bähs etdik, biz-de şolaň biri, kömekçi bolduk, delaýyl taýdan, delil taýdan, mezhep boýunça şi her kim öz ýurdy bilen bolmaklygy belli boldy, kabul etmediler. Gyk-çyg etmäne durdular. Otam şol mejmäň başlygy Şu ahullaň tarapyndan başlyk bolup oturan adam haýyş etdildi şolardan. Gardaş, siziň aýtýaňyza ýok diýmäýdi, ba diýeýdi. Arabystanda görünse-de, ýa dünýäň her çetinde görünse-de, bize bolýa diýen fetwa-da ba diýeýdi. Biziňkide ba, siziňkide ba diýeýdi. Gel, öňki sürgüne geleýli. Hemmejegiň agzymyz bir bolsun, aýda bir gün okaýaýly, aradan bir başlaýly, gurbanlyk bir çalaýly, gel agzybirlige gelaýly, siziňkide ýok diýjekge, etdihat edaýly, etmedi. Şolardan ýene bir haýyş edildi şo zada. Sen diýdiler, hop, biziň kepini kabul etmediňiz. Aksakgaldan şuňakany kepin almadyňyz. Gadym sürgün Türkmensära agyz bir bolsun diýip gelmediňiz. Lagal onda oňa-muňa çüýçük paýlamaň diýdiler şolara. Agzyňy açýaňmy özüň aç. Ýöne oňa deň urup, metjitden elam edip, Oňa-muňa giriberip, nädip gezipýäň diýip, çüýçük paýlama diýdiler. Emma gynansak-da, häzir güne çenli çüýçük paýlap berdiler. Häzir güne çenli çüýçük paýlap berdiler. Olam aýtjak bolýanym o däl. Sözüň gysgasy, şyla-da Arabystanda görünse bize bolýa diýmän durdular-a başda-da. Soramda görsele ýok. Bu fetwalary Ymam Azamyň häki magrypdan görünse maşryka görä maşryga bolýa diýipdir, Arabystana diýmäpdir Ymam Azam. Hop, onda dünýäň her çetinde görünse bolýa diýip soram fetwa bermän durdular. Emma gynansakda şu näçe ýylyň içinde şo öz aýtýan keplerinde durmaýanlygy hakykat bize belli boldy. Şol ençeme sapar boldy, näçe sapar boldy, Arabystandan öňçä aý gören ýurtlar boldy, elam edip başarmadylar. Milletiň dini, imany bilen gaýgysy bolsa, beýtmeli däldiler. Hatda şu Arabys, Afganystanyň özi, Afganystanyň özünde şulardan, ýagny Arabystandan bir gün öňçä aý deden wagty boldy, şonda-da elam edip başarmadylar. Halyňky şunuň hesabyna şol gün aýt bolýar. Aýt günde araza tutmaklyk haram bolýar. Onsoň gel ertir kyýamat gün şuň jogabyny kim bermeli? Onsoň bu gürrüňlere kän girişesim gelenok. Ýüregim agyrýar-da. Ýyla on bir aý, 27 gün Arabystana, töweregindäkilere wehhabi diş kesip geldi. Nji ýyl şu üç gündeki aradan başlamaly bolsa, aýt tutmaly bolsa, gurbanlyk çalmaly bolsa, Arabystana görä bolýas, töwre görä bolýas diýmekdiniň, ýagny manasy näme manasy bar? Biz diýe Arabystanyň diýe akylyny kabul edemzok diýe başlyklaryň beren gürrüňi bar, mende sesde bar gerek bolsa ibereýin. Biz diýýär, muň hakynda Arabystan taby bolýar diýýär. Tofallaýy rahmetullahi näme diýýär? Akyda bilmegen şeýtana ildir, eger müň ýyl ybadat kylsa ýeldir diýipdir. Siz nähorum akydasy dogry däl bilip duran adamlaň hakynda gelip din diýanatyňda şolara taby bolýarsyňyz. Bu gürrüň dursun. Sözüň gysgasy musulman doganlar, ýekeje ittihat ýoly, agzybirlik ýoly Henefi mezhebi. Hem mesaýly fykhymyzda, hem mesaýly agydatymyzda öz mezhep boýunça şuň hakynda şu gör tut, görür aç Ymam Azam rahmetullahi fetwasy şol. Magrypdan görünse maşrykda bolýar diýlen fetwa biziňde başymyzyň täji gözümiziň nury. Ýöne Henefi mezhebiň fukahalary şo kefi Başga form düşünipdirler, bulaň düşünişi ýaly düşünmäpdirler. Şol Ymam Azamyň şo kebiniki Magrypdan görünse maşryga bolýar diýen kebi dünýäň o çetinden o çetine murat o zamanda almaklyk bir gaýrymümkin zat bolanlygy derekli, onda bir yklym, bir yklym-da näme, bir aýlyk ýol, bir aýlykda ýol hem indi göýäňe safar ýoly hesaplaňda 830 kilometr bolýar, Her kim öz ýurdy bilen bolmaly diýen gürrüň çykýar şu ortadan. We şu Jeddede-de oturyşlar diýdim aýaň aýtdym-a. Şo zada-da bütin ulama ähli sünnet üýşüp, Mufti Taky Hafizahullah şoň orunbasary bolup, hemmesi bir çukura tüýkürdiler, her kim öz ýurdy bilen bolmaly. Bu sözüň gysgasy elhamdülillah Setad Ru'yeti Istiglal Türkmenistanda-da düzeldi. We şu günde belli bolşuna Kümüşdepede üýşjek eken. Beter gawy. Inşallah ki şu sitadyň başlygyndan başa ki äzady ol 18 nefer oňsa 2 nefer artdyryp 20 nefer edipdirler. Biziň ýürek islegimiz şu ki gatyýet bilen mezhebimize amal edeýli. Mezhep boýunça biz hulasa öz mesaili dinimizde biz azat. Ho junubiler göze Şu wagt ýekşenbe güni ertir aýt namazy okajak hiç kim şolara wehdede ters, yhtilaf döretýärsiňiz palan diýilişi diýilmeýşi ýalak bize-de şeý diýilmeli-dä. Wagty biz şo ähli sünnet bolup görýäsmi özümiz şu meselede azadana emel etmekligimiz gerek. Wehdetiň manasy bideki biz fykhy meselelerimizde kenara goýup barahym başşaki mesailler barahym gaçdyrmaklyga. Her kim öz Mezhebine, fykhyna amal edip-de, şo suratyna öwre git, öwre gitmeklige näme diýilýär? Şuňa diýýärler hakyky wehdet diýýärler. Eger Setadar Esra Türkmenistana şu meselede öz muhtarana, gataana, mezhebiň düzgünine görä amal edip başarmasa, awwal-da türkmen ili gynansak-da, nagadar ulamalaryň bet emelileri derekli, bet ahlagylyklary derekli, wamalýanlygy derekli, Ol gowy bolmasynlygy derekli jamy ruhanyýetden nagadar etimatlar azalan azalanyny görüp dus, bu meselede gelipdi bara hem şeýtsene bir gaty bir ýagny öňküden-de beter jamy ruhanyýetiň abraýynyň ýere çalynmaklygyna biz sebäp bolarys diýen. Bu sözüň gysgasy ýene-de bäzem bir hassasiýet döretýänler bar. Aý göründi diýip elam edilende-de görseň aýt namaz okaýjak ýa bir zat diýip. Şu bir bäzen hassasiýet döredýär. Äsli düzgünde o düzgün ýok. Biz öz fykymyzda azat bolmaly. Ýene-de şeýtse-de, mezhep boýunça fykhy taýdan bir gün soňram-da aýt namazy okaýanyň bilen günäkärçilik ýok. Muň hakynda başagaý bolup ýörmäli. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.